وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Oşalara öğlerinin teleke amalları teleke suratda bolup zahir bolar. Oşaların başına nazil bolar maskara etdiyen zatlarının vebali. فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. Pes vakti ki insana bir musibet o afet yetişte, şonu bizi çağırıp bizi dua eder. Ondan son vakti ki biz şona öz fazlı keremimiz bilen nığmat ata etsek, şonda aydar bu zat öz ilmin bilen ele geldi deyip. Belki şol nığmat şona bir imtihandır. Aya şükrünü berca etdiyar mi, ya küfran-ı nimet etdiyar mı deyip. Walakin adamların köfti bilyan deldirler. قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. Tahqiq şol sözünü Mekkan kafirlarinden ozalqı kafirlarda aytdılar. Hes şolaryň cemeden zatları şolardan Hudaýyň azabyny qaytarmady. فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين. Pes yetişdi şolarga eden yaman amallarının cezası. Bu oltor müşrikleri ki Qurayşlerden ve Mekkan kafirlerinden de şolara tiylikta eden teleke amallarının vebali yetişer. Odalqıları yetişi yani. Ve şolar be hiç vecih Hudaý etjek işinden aciz edip bilyan deldirler. أَوَلَمْ يَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَن يَشَاءُ وَيَقْدِرُ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. Aya şolar bilmeýärlermi? Ke tahqiq Allah tebarek ve Taala'nın halanyny rızgyny giň etýänligini we halanyny rızgyny dar etýänligini. Tahqiq şu işte alamatlar we nişanalar bardyr imanly cemaatlar üçin. قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَى أَنفُسِهِمْ لا تقنطوا من رحمة الله لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Ey Muhammed, sen ayt men tarafımdan ey öz nefslerine zulmedip günah işlere murtakip bolup Hudaýyň taýin eden hatta hududundan tajawuz eden bendelerim. Hudaýyň rahmetinden naumid bolmaň. Tahqiq Allah tebarek ve Taala hemme günahlarynızı mağfiret eder. Tahqiq Allah tebarek ve Taala gafurdur, mağfiret eder ve rahimdir, bendelerine rahmeder. وَأَنِيبُوا إِلَى رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ. Ve ey bendelerim, öz perverdigarınıza ve öz Hudaýyňyza tövbe edip rucu edin. O şoňa muti bolup amalyňyzy halis edin. Sizlere Hudaýyň azaby gelmezden ozal. Ondan soň, yani azap gelenden soň size kömek we ýarylyk ýokdur. وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ بَغْتَةً وَأَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ. Ve tabi bolun sizlere öz perverdigarınızın tarafından nazil edilen ýaxşy zatga, yani Kur'an'a tabi bolun. Özüňize birden azap gelmäke ve siz de bilmeýän halyňyzda azabın gelişini. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت أن تقول نفس يا حسرة
يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. Xudaya rücu edip tövbe edin deyip emrettim. Tahir insanın kıyametde aytmağını yaman görüp, insan kıyametde aydar. Hasret ve afsus maňa bolsun, Hudaýyň ibadetiniň barasynda kuta